Mana bir jyndrak daýy beren men mana şu bir jyndrak bolýar baram ýokdur men Mana gören bir jyndrak. Şuň içinde alýas seni o dünýälik sen hiç bir azat jennete tüketjek diýse bize ýetdirmeýär şuň içinde şu O Bar Eger şuna eliňe sokdur. Bar sen jennete gitsin da. Men aýdarym. Bar. O Bilem yok da cennet. Hey, bu näme etdiň? Hey, näme? Dijital. Berdinim dol. Eşref gel Eşref. Bilen tapyp dur eken. Bir siten zat bor mu? Gördüm dolu vermeli bor mu bir yere. Ha. Türkiye'nin işine bolup duran mı Türkiye? Eşitdipmi? Ya Türkiye iyi de bolmuyor bu. Onda yok. Ýöne bolsa bakalım. Saklap oturup ýok. Hangi çıktı? Mehmet ağa diye adres Mehmet ağa. Ince Kirmanşah bir sadaklaryny içi çöllük. Ot ýakyp daşyny otyr. Mehmet ağa hadi koy dur. İran'da da bolla var eken. Nade muhtaç Azan adliyor. Cumhuriyet Kadar ağladı bak aydan. Ağla bak alındırım oturum. Gülüpsün koyuyorsun lan. Gülüp dur güle. Eşref kulağım. Eşref.